Известная тунисская певица Амани Свиси вновь посетила Туркменистан и подарила незабываемый вечер своим поклонникам. Ее выступление прошло в роскошном Ледовом дворце, который на несколько часов превратился в настоящий музыкальный оазис. Звезда восточной сцены исполнила свои самые яркие хиты, заставив публику танцевать и подпевать. Ее проникновенный голос и зажигательная энергетика создали атмосферу настоящего праздника. Концерт Амани Свиси стал одним из самых ярких событий в культурной жизни Туркменистана. Это уже не первое выступление певицы в нашей стране. Ранее Амани Свиси уже покорила сердца туркменских слушателей своим талантом и обаянием. Ее возвращение стало долгожданным событием для многих поклонников. مساء الخير سعيد. Salam. Men Türkmenistan'da bu konserdi meýem ikinji ýerde. Açanda ma Türkmenistan'da konsert şakylygyny hödürlenlerini öğrenbegendim. Konsertde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagyň aýdymy bolan Leyli Saç aýdymyny ýerine ýetirdim. We bu bolsa men öğrenbegenlerdi buýsanlardy. Şeýle hem Türkmeniň milli eşigine aýdym aýtmaklyk öğren buýsançdydyr. Sebäbi Türkmeniň milli eşikleri öğren owadan nipes. Nisip bolsa golay wagtlarda we indiki ýyllarda da Türkmenistany öz konserdim bilen dolanyp gelesmeler. Mümkinçilikden peýdalan şular ýaly owadan şäherde konsert geçirmäge mümkinçilik döretip beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman Serdari we tutuş Türkmen halkyny täze bayramçylygy bilen tüýsüromdan gutlaýaryn. Sag bolun. من تركمانستان تيارن تيادي يلنب гутлей болсын. В концерте также приняли участие туркменские эстрадные певцы, такие как Гуванч Язмамедов и Эльдар Ахмедов. Ene şuň ýurdumyzyň bu köşkünde doston konserdi geçirilip otyr. Arap döwletiniň aýdymçysy bilen bile bir sahnada çykyş edip otyr. Benim şu pursatdan peýdalanyp şunýar mümkinçilikler döretip berýän Gahrman Arkadagy Gahrman Serdarymyza köp sawursunlar aýdýan. Ne şuň şeýle ajaýyp günler biri Arap döwletinden gelen Amani Swisi bilen bir sahnada çykyş etdik. Şeýle odan konsert boldy, dinleýijiler tarapyndan gyzgyn garşylyny. Men şu odan bayramçylyk bilen täzil bayramy bilen Gahrman Arkadagy Gahrman Serdarymyzy we ähli Türkmen halkyny tüýsürümden gutlaýar.